22 yıl mundan öň 1382 ýylyň jet aýynyň 14-i Afganistanyň asasy kanununa laýykda uly maslahat Luy Jirgede türkmen we özbek dilleriniň resmi diýip elan edildi. Afganistanyň dürli künçlerinden gelen halk wakilleri agzybirlik bilen duşuk geçirip tarihi kararlary alındy. Onda türkmen wekilleri hem faal şekilde gatnaşdylar. Bul maslahatda siyasi olgam, raýatlaryň haklary, islami orny döwlet guruşlygy ýene bir näçe mühim mowzular barada giňişleýin maslahatlardan soň 12 pasyl 163 madda bolan täze asasy kanun kabul edildi. Bul asasy kanunda Afganistanda ýaşaýan kowmlaryň deň orna iýe bolmaklary we dilleriniň hem 3-nji resmi dil hukmunda tanynmagy mühim gazanyşlaryň biridir. Türkmen wekilleri hem dogallyk ruhy bilen türkmen, özbek we başga dilleriň resmi bolmasy üçin tutan ýerli iqjam durdular. Olaryň birlikde çeken zähmetleri, hak istemekleri netije berip tarihi ýatdan çykmajak wakya öwrildi. Soň ýyllarda her ýyl 14-nji jetde mejlis gurulyp dil we milli gymmatliklarymyzy ýatlap ony östürmek üçin pikirler beýan etýorlar. Türkiýanyň paýtagty Ankara şäherinde türkmen we özbek dilleriniň resmi derece iýe bolmagynyň 22-nji ýyllygy münasibetli uly ýygnak geçirdiler. Ýygnaga gatnaşanlar türkmen, özbek dilleriniň bolýan bihurmatlyklary we kemsitmeleri aýan edip, mundan böyle şöyle bihurmatlyklar ýok etmekliklerini naktadylar. Özbeki ve Türkmeni dillerin 22-nji ýyl resmi derejesine eýe bolandygynyň ýygnagy. 1382-nji ýylyň Jeti aýynyň 4-üne Afganistanyň Luy Jirgesi bolup geçdi we onda wakillerimiz Afganistanyň asasy kanunyny düzeltdiler. O kanunyň önemli maddalarynyň bir näçesi birisi Afganistanda ýaşaýan halklaryň deň hukuklylygy we Afganistanda ýaşaýan halklarynyň dilleriniň resmiýet tapmasydy. Başka bu Türkmen dil, Türkçe diller, Özbeki ve başka dillerin resmi olanını yılda Afganistan içerisinde ve Afganistan dışında ulu ve dağaralı mahkemeler bile yatlayız ve bu yatlamağa da saza var. Bu ýygnaga Afganistan türkmen we özbekläriniň öňkü döwletde işleýän resmi kişileri we Türkiýe döwletiniň büýük şahsiýetleri gatnaşdylar we hemde bu ýygnakda sergi gurulyp türkmen we özbekleriň iýmit we el sunatlary tamaşaçylara görkezdiler. T24 telewizioni Abdurrahim Kerimi.